Assalamu alaykum mehriban tomaşaçılar. Bu size Alem gowluklarını arzu ediyen Alem Video Studiyası. Alha bugün tamamlanıp baryan 2023 yılın 22. dekabr günü Kece ve toy mekanı öd kapılarını kaladıkların şahatlığına şahatlanacak. Huvancını koşulacak hormatlı mihmallar için giňden açya. Bugün Yiğit hilagly yaşulymaz örağamadan Sultan Gülgelini zemeden Aslı Kemniyesi halal ağdı bir maşgalasına Gülcakanyň bagy toylanýar. Ine bugün toya gatnaşyp Gülcakanyň örağamadan Sultan Gülgelini zemeden tutuş halalyklaryň şahatlygyna şahatlanjak. Huvancına koşulacak her bir mihmanyň diline kime ýüregine şonky toyuň sebäpkärleriniň adyna ajaýyp adylar gaýnap joşýar. Beden şu fursatda ilkinjileriň hataryna älim toparmanyň adyndan toyuň eýlerini halalyklary tüýsürekden mübarekleýäs. Şu döwletli ojakda toýlaryň dowamly bolmaklygyny, toýlaryň ýygynyň kän bolmaklygyny tüýsürekden arzu edýäs. We fursatdan peýdalanyp siziň hem bäňizi ýetip gelen täze 2024-nji ýyl bilen tüýsürekden mübarekleýäs. Goý täze ýyl siziň ajaýyp arzuwlaryňyzdan amala aşýan ýyly bolsun. Ondan hem ýakban adamlar, edi tomaşaçylar siziň garaşan, hemem garaşmadyk bagty fursatlaryňyza baý bolan, ýagny toyuň hem hormatly mehmanlaryň ajaýyp arzuwlaryna şeýle-de klas we paýa basarlaryň şadyan aýdym sabaryna bersenip geçirilen tawaramadan video ýadgysyna Alemin video ýadgylaryna tomaşa edelim. Maşallah ya. Kızlar gelen mi, yanağınızdan öpen mi? Siz anasın koynunda, ben soğuktan ölen mi? Kızlar gelen mi, yanağınızdan öpen mi? Siz anasın koynunda, ben soğuktan ölen mi? Kızlar yüreğim sızlar, derdime derman kızlar. Ademi bir huş eder, yandım yanarım kızlar. Kızlar yüreğim sızlar, derdime derman kızlar. Ademi bir huş eder, yandım yanarım kızlar. Kızlar gelen mi, yanağınızdan öpen mi? Siz anasın koynunda, ben soğuktan ölen mi? Kızlar gelen mi, yanağınızdan öpen mi? Siz anasın koynunda, ben soğuktan ölen mi? İstersen ölüm, diz çökeğin önüne yar etmez